İnşallah bir gecede bir neçe ayalın manalarını deslap aydıp, ondan soň almalı derslerinin ve tefsir kitaplarda aydılan derman ravayet gurjunlardan hizmetini de yetirer. Sebe surasının 10. ayetinden te 14. ayetçili inşallah bunu aydılacaktır. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ أَوِّبِي مَعَهُ وَالطَّيْرَ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ أَنِ اعْمَلْ سَابِغَاتٍ وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ وَاعْمَلُوا صَالِحًا إِنِّي بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوُّهَا شَهْرٌ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ وَمِنَ الْجِنِّ مَن يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّهِ وَمَن يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا نُذِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ يَعْمَلُونَ لَهُ مَا يَشَاءُ مِنْ مَحَارِيبَ وَتَمَاثِيلَ وَجِفَانٍ كَالْجَوَابِ وَقُدُورٍ رَاسِيَاتٍ اعْمَلُوا آلَ دَاوُودَ شُكْرًا وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَأَتَهُ فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ أَن لَّوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينِ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا. Allah Teala 10. mübarek ayet aydiyer. Davud peygambara ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Davud peygambara öz tarafımdan uli nimet berdim. Davud peygambara öz tarafımızdan uli nimet berdik. İnnin nimetin biri ya cibalu evbi ma'ahu ve tayr. Huday Teala dağlara, dağlara ey dağlar deyiptir. Davud peygamber tesbih edip, hamd edip, Allah'ını zikredenini siz de ses edip tesbih edin deyiptir. Ses bilen eşittirip. Davud peygamber dağın yanına var zikredenini dağ da tesbih etyanmış. Ve tayr. Allah Teala kuşlara da emretiptir. Davud peygamberin sesini eşitseniz siz de zikredin Davud peygamber bilen deyip. Ve elennâ lehul hadîd. Allah Teala aydiyer Davud peygambera demir, filiz, demir ahani, demiri hamir yali, mum yali yumşak edip ihtiyarına koydum diye. Ine şu demir olsa Davud peygamberin eline düşse hamir yali olyanmış. Näme becerse beceri vermeli. Palçık elinde olsa, bir kuma su koşulsa, ya bir un su koşulup hamir edilse, her jere köke becersen bolýar da çörek pişirecek bolanda, yirak yaýsan yaýylýar. Allah Teala aydiyer ve elennâ lehul hadîd. Davud peygambera demir, filiz demir ahani, mum yal hamir yali yumşatıp ihtiyarına koydu. 11. ayet. En ya'mel sabigatin ve qaddir fi's-sardi ve amelu saliha. Ey Davud, şu demir bilen jeng meydanına, savaş meydanına giyilyen demirden köynök becer deyip. Davud peygamber şol demir bilen eline hamir palçık yalı da
Hamir ýaly mum ýaly. Şondan köýnek dokuýanmış. Demirden köýnek, demirden don jeňdege yer ýaly. Jeňde geysen, jeň meýdanyna geysen, ok degmeýär-de. Oham şonu bejerýänmiş. Wa Allah aýdýar, Allah Taala aýdýar, "Wa qaddir fis-sardi." Ey Davud, şol demirden köýnek bejeriňdi, şonu öreňdi, halgalaryny, siýimlerini, demirlerini biri-birinden geçirip öreňdi, midenni ör. Awadan ör, birin kiçi birin uly etme, gelişiklice ör diýipdir. Ve ey Davud ve içerisi ve devrewnäki musulmanlar ve hemmemize hitap. Ve amelu saliha. Amale salih edin. Gowy işleri etden gedin. Inni bima ta'maluna basir. Hudaý aýdýar, men siziň etýän işlerinizi görüp durandyryn. 12-nji aýatyň manasyny aýdýyn. وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوُّهَا شَهْرٌ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ. Davud peýgamberin ogly kim? Süleyman peýgamber. Ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Allah aýdýar, Allah Taala aýdýar, Süleyman peýgambera yel bady. Yeli ihtiýaryna goýdum. Şu yel bilen guduwha şahr. Ertiden öýläçili bir aýlyk ýol gitdi. Wa rawahuha şahr. Öýleden soň şu yeli minýe, yel bilen uçyp gitdi. Rawahuha şahr. Gün ýaşaýança bir aýlyk ýol gitdi. 1500 ila 2000 kilometr ertiden öýläçili uçýanmış. Oham öýlen hamana Demeşkden, Şamdan Kabul'a gelip ikindine akşama gelip konyanmışda. Süleyman peýgamber. Kur'an-ı Kerim şi. Ve li Süleyman'er riha uduwha şahr. Erti bilen öýläçili bir aýlyk ýol giderdi yel bilen. Wa rawahuha şahr. Ve öýleden soň öýlende minenne yeline yel bilen giderdi. Tagun ýaşaýança bir aýlyk ýol. Ve eselna lehu aynal qitr. Hudaý Taala aýtdy. Süleyman peýgambera akdyrdım çeşme ýaly dip mis felez mesva misya türkmen. Felez mes misi su ýaly akdyrdım diýe. 100 kilometr eýni çeşme ýaly Süleyman peýgamberiň zamanynda 100 kilometrlik sawuk su ýaly mis akdyryp goýdyr Hudaý Taala. Ene Qur'an'da ba. Ve eselna lehu aynal qitr mis felezi akdyryp goýdum diýipdir. Eýni su ýaly akdyrylmış. Şondan hamana bir gap alyp zat bejeri bermeli her kim şu zamanna. Süleyman peýgamberiň ihtiýaryna goýupdyr we tewrewinäkle haýyrlanýanmış. Ve yine Süleyman peýgamberiň ihtiýaryna goýan zat Hudaý aýtdy. Ve minel jinni men ya'malu beyne yedeyhi bi izni rabbih. Ve jinlarda Süleyman peýgamberiň öwüne iş büýrondatlaryň işleri ederdiler Allah'ın icazet bermegi bilen. Jinlary da işletýänmiş Süleyman peýgamber. Ve Allah Taala aýdýar: "Ve men yazigh minhum an amrina nuziquhu min azabis sa'ir." Ve her kim şu jinlardan Allah'ın buyrugyndan çyksa, onu cehennem azabından ona dadyraryn. 13-nji aýat. Ýene 2 aýatyň manasy galdy. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. Şollar Süleyman peýgambera işlerdile, bejererdile mihraplar, mescitler, ulukon dağlarda qalalar, jyllar bejerip berýärmiş, agyr işleri we suratlar çekip berýärmiş. We jifanin keljawab. Allah'ın kelamı. Şu jyllar käseler bejerip berýärmiş Süleyman peýgambera. Her gaýsy keljawab, jup ýaly, howz ýaly. Her gaýsy bir gişik göl ýanyk, ulukon käseleri, demirleri gaýnadyp, ýa-da füýşeler gaýnadyp, füýşeden bir ulukon sahtman ýaly käseleri, bir howz ýaly käseleri bejerip berýärmişler. Şuma halky ulukon diýikleri we olarda gişik şuma halky diýikler Süleyman peýgamberiň zamanynda bejerilen käselerden nekişik bolýardy. Şuma hal ulukon diýikler. Ve quduri rasiyat. Şu jyllar bejererdi Süleyman peýgambera ulukon qaplamalar we qadallar rasiyat. Berden barp şol içikläňde qymyllamýardy. Hey bir ulukon görüňde defe ýanyp bolup duran qaplamalary bejerip berýärmişdir. Aham Hudaý aýdýar, Allah Taala aýdýar: "İ'malu ala Davuda şukra." Ey Davud peýgamberiň içerisi amel salih edin, Allah'a şükredin. Ve qalilun min ibadiyeş-şekur, men az bennem şükretýär diýipdir. Kamil şükredip, kamil Allah'a hamd aýtyp boljak däl, ýöne az bennem şükretýär diýipdir. Ve ahirki aýatyň manasy. Felemma qadayna aleyhi'l mauta
ma dallahum ala mevtihi illa dabbetul ardi ta'kulu min sa'atih. Hudaý Taala aýtdy. Süleyman peýgambera ölüm wagty geldi. Ki her kim dünyanı ap bermeli. Hem peýgamber hem padşah. Süleyman peýgamber jyllar diýenne diýeti, kuşlar bilen kepleşipdi, heýwanlar bilen kepleşipdi. Tamam zatlar Allah musahhar edipdir, ihtiýaryna goýupdyr. Süleyman peýgamber 53 ýaşa baranda ölüm wagty bolýar. Felemma qadayna aleyhi'l mevte. Allah Taala aýtdy, ölümü şoňa emretdik. Ezrail ferişte janyny almaly. Ma dallahum ala mevtihi illa dabbetul ardi ta'kulu min sa'atih. Şu jyllara, adamlara Süleyman peýgamberiň ölümligini belletmedi. Meger bir kirim, bir qurçyk, bir kirim Süleyman peýgamberiň asasyny ýitdir. Yani Süleyman peýgamber jany çykanyna asasyna ýaplanyp duranmış we jyllar bilmeýänler şoň jany çykanlygyny. Bu Süleyman peýgamber asasyna ýaplanyp duransyň, o asasyna ýaplanyp duran ýerde de jany çykansyň, Süleyman peýgamber diri we adamlar gözläp duranmy qadyp derler. Ohum Hudaý aýdýar. Ey cemaat, Allah zul celal aýdýar. Ey cemaat, Allahu Rabbul alamin aýdýar. Ey cemaat, Allah celle sultanuhu azza şa'nuhu aýdýar. Felemma kharra tebayyenetil cinnu an law kanu ya'lamunal gayba ma labithu fil azabil muhin. Ohum qurçyk ol kirim Süleyman peýgamberiň asasyny iýenne Süleyman peýgamber ýykyldy. Ene şu manasy. Tebayyenetil cinnu jyllar billi gaýby bilmeýänmişdikler. Gaýby bilýän bolsalar Süleyman peýgamber ölüm moýuny pillerini ep berip işler ep berip kitjek hamany eline pil wa bolsa da. Felemma kharra Süleyman peýgamber ýykyldy. Tebayyenetil cinnu bir manasy şu. Jyllar billi diýdi. Bir manasy tebayyenet billi boldy. El cinnu jin gaýb bilmeýänmişdik. Allau kanu ya'lamunal gayba ma labisu fil azabil muhin. Süleyman peýgamberiň ölümligini, aýrylyllygyny, jany çykanlygyny bilseler, o agyr işleri etjek gäli. Derru epper çykyp gitjekler. Süleyman peýgamberden gorkup işläpdiler. Süleyman peýgamberiň aýrylyllygyny bilseler, iş epper gitjekler. Ine Allah'ın kelamı şey. Jin gaýby bilmeýär. Jin şumaha adam görün zadyny bilýärdem, jinni görün zadyny bilýär, görmetik zadyny bilmeýär. Men jinim aýdýar, gaýpdan habar berýär diýse, yalan aýdýar. Allah onu yalan diýip aýdýar. Emma jinim görüpdir, görüp gelip aýdýar diýip görürüm. Bir wagt jini bada bolsa, habar berýän ötü görün zadyny aýdýandyr. Şumaha bir palan ýurtda bir zat görüpdir gelip sana aýdýar. Sen ne şon aýtsan gaýby bildiňde ki, görün adamdan eşitipdiňda. Süleyman peýgamber Ezrail feriştäge aýdypdyr melekul mevtge. İza umirte bi fa'alimni. Ey can alyan ferişte, men ölüm wagtym ýetse maňa habar bere öre önçäret diýipdir. Aham melekul mevt Ezrail ferişte Süleyman peýgambere aýdypdyr. Wagtyň boldy palança wagt galy azyk wagtdan. Aham Süleyman peýgamber de Mescid-i Quds, Beytül Mukaddes şonu bejerip kamilleştirip duranmış. İçinden namaz okuyup boljak, yönek döwrüne, ownuk döwnük işler galypdyr. Yöne inni içinden namaz okuyup boljak wagty barypdyr. Fesa'ala Allah azza ve celle qailan. Aham Süleyman peýgamber doga edipdir. Hudaýa men janym çykanna şu jyllan gözüniň aldyna janym çyksyn, onu da şular men ölümligimi bilmesin. Şular gaýb bilmeýärligini adamlar bilsin diýipdir. Özleri de bilsin gaýby bilmeýärligini diýipdir. Ohum destur beripdir. Fa amara bi bina'i sarhin min qawarir. Süleyman peýgamber destur beripdir. Bir ulukon sahtaman tikin özde şişeden bolsun. Menden başga bir adam da girmesin diýipdir. Şişeden bolan ýalfyllap duran daşyndan içi görnýär, içinden daşy görnýär. Şişeni eridip sahtaman bejeripdirler. Oham şoň içine girip asasyna ýaplanyp namaz okuýmana durupdyr. Faqubida ruhuhu we huwa muttakiun alayha. Asasyna ýaplanyp inniye ýadawlykdan, yarawsyzlykdan nefil namaz okuýjak bolupdy. Ýöne derkul Hanafi mezhepde şu mahalla meselen akşam nefil namaz okuýjak. Ýo şaçdan bir zada ýaplanyp okanyň menen günahkar däl adam. Be her hal Süleyman peýgamber asasyna ýaplanyp ibadatına meşgul bolunmaýyna
Allah Zülcelal emredipdir Süleyman peygamberin ruhunu almalı. Süleyman peygamber ayrılıptır, şom o ölüptür. Oğum cıllar cüret edip doğru gözlep de bilmeyenmiştikle Süleyman peygamberi. Yani füşen anasından görünmeyenmiştik esasına yaplanıp gözlep duran yalınmış. Ve kanu ya'maluna beyne yedeyh yahsabunehu hayyan dirme qadiyanmışlar. Oğum Allah Teala yana manasını iki ayttık. Hudaý aýtdy eger jyllar gaýby bilýän bolsa şo wagt işlejek gädiler. Süleyman peýgamberiň ruhunyň çykan moýuna amallaryny etýän işlerini äp berip gitjekdiler diýip.